Dokuzynjy rete Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetlerinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalamyň sünnetlerinde umumy ýaşaýşymyzda bir kynçylyklar bolýar. Ýagny jan saglygymyza kemçilikler gelýär. Otam Pygamber aleýhissalam şony öwredipdir, şonda näme etmeli? Bir zenana gelip soraýar, Esma binti Umeýs diýýär. Ady Esma. Umeýsiň gyzy. Ýa Resulallah şeýle şeýle Ibn Jafara göz degipdir diýýär. Göz degipdir, şony derman edip bolarmy diýipdir. Onda hawa derman edip bolar diýipdir. Eger bir zat Allaň takdyryndan öe geçmeli bolsa, şu göz degme öe geçerdi diýipdir. Indi göz degmeklik deý Allatalaň emrinden öe geçip bilýän zat däl. Ýelek taňa taňyrsa ýelek başa gymyldamaz diýýärler. Ol käsile bar arada görseň göz degmäni inkar edip bereli-de bar. Men kabul etmeýän bu zatlary diýýärler. Ol onda biri, Men jadyny kabul etmeýän diýýär. Men sen kabul etseň et, etmeseň etme, Kuranda gelipdir diýipdir. 102-lenji aýat Sureýe Bakarada gelýär. Jaduda şeýle gudrat bar, Ýuferrikune bihi beýnel mer'i we zewjihi. Ýagny heleý erkegi juda etýär. Indi oň gürrüňi bir uzak gürrüň, oňa girmäýlik. Ozam näform derman etmeli göz degmeklikden ýa başga meliçiliklerden. Pygamberimiziň bir tabşyrgyçy melizleňizi sadaka bermeklik bilen derman ediň diýipdir. Sadaka berýärsiň garyplara, muhtaçlara. Oturyp doga etýärsiň, Ýa Rabbi Alla şu sadakany senden üçin berdim, sen razy bolsun diýip berdim, melizim şepa ber. Sadaka bermeklik bilen Allatagalanyň nazar rahmaty bolupda derman bolýar meliçilik bilen. Şol aslynda aňyrsynda Allatagalanyň eradasy bar. Eger dawa derman bilen adamlar gawy bolýan bolsa hemme adamlar gawy bolmaly. Hazreti Musa aleyhisselam meliläpdir diýdi. Musa pygamber meliläpdir diýýär. Onda Allah Tagalaň ardy hal etdi, Ýa Rabbi Allah, falan ýerim agyrýar, falan zat boldy. Musa aleyhisselama emir bolýar, bar falan ýerde falan ot bar, şony iý. Gitýär, iýýär, gawy bolýar. Ýene bir wagtdan ýene şo meliçilik öwrüläpdir diýýär. Musa aleyhisselam öz oýuna hop awwalky dert, dermany-da belli. Gidipdir şo dermany iýipdir diýen, şo otdan dermany iýipdir, indi gawy bolanak diýýär. Peýda edenak diýen, Ýa Rabbi Allah bi awwalky aýdanyň öňki dert. Allah tebarek we taala onda aýdyldy diýýär ki, bu gezek dessur ýok diýip diýýär, sen şefa bermeklige. Dawa derman bir sebäp. Asyl näme Allah Taalanyň eradasy bolmaly. Ondan şu taýdan ýani meliçiliklerimizi sadaka bermeklik bilen derman etmeklik sünnetde bar. Hop göz degmeklikde başga näme etseň bolýar? Onda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem göz degse diýipdir. Kul a'uzu birabbil falak, birabbin nas okyp tüfleýärsiň tarapa. Kul a'uzu birabbil falak okaýarsyň, şeýle tüf etýärler şeýle. Soňra şu suratynda ýene-de Nas okaýarsyň. Ozal ulamalar diýipdir-de, behterin daru göz degmekligiň öwüne mana biri geçjek bolsa, maňa biri maňa göz degmesin-da. Maňa göz degmesin. Göz degse näme etmeli? Falak Nas okaýar. Maňa göz degmesin. Ýa göz degende-de ýene-de derman etjek bolýar. Onda diýipdirler, Kul a'uzu birabbil falak, birabbin nas okaýarsyň, Aýatul Kürsini okaýarsyň, Sure-i Fatihany okaýarsyň, Alhamy. Şu göz degmesizlige-de derman, göz degen adama-da derman şu. Şu göz degmeklik hakynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdyp, aýdan kefa, näme diýýär? El aýnu hakkun diýýär. Göz degmeklik hak diýipdir-de. Elmi taýdan-da şony sabyt etýär. Göz degme diýende şu adamyň gözünden bir niru çykýar-da. Şu käsi adamlarda güýçli bolýar. Baryp şu tarapa eser etýär hom şo. Onsoň şoňa diýildi göz degmeklik. Onsoň şu taýdan şoň hakynda bar ahim gorag näme şu doala. Bir rowaýatda gelipdir, Pygamber Muhammed aýdypdyr, käsi adamlaryň göz degeker. Zeň urýar, Hunaga men näme göz tiksem diýýär, ajap zat diýenim şo diýýär, harap bolýar. A bu gün gawy işläp dur diýip aýtýan harap bolýar diýdi. Öz gözüm diýip öz malyma da geldi. Öwerim ýok bir zady diýýär-de. Näme etmeli? Pygamberimiz näme nusga öwredipdir? Her bir zady gawy görseň, oglan bolsun, hulasa motorjyk bolsun, maşyn bolsun, her bir zat bolsun. Mä şä Allah, la hawla we la kuwwete illa billah diýmeli. Şol ýaly adamlar her nämäni gawy görse, Mä şä Allah, Allah Tagalaň halan zady, erada eden zady, we la hawla we la kuwwete illa billah, we la hawla telekeden gaýtarjak ýok, we la kuwwete gawulyga kuwwat berjek ýok illa billah meger Allah diýip şony aýtmaly diýipdir. Çünki käbir adamlar çyndan şijire haýy. Biziň ýol musalýanda-da biri bardy. Şu aladan bilen o-da ýoluň ugrunda oty. Otam ol balyga beýlek-şeýlek gidýän adamlar bar-da, oňam görse şol öňünde oty. Yzyna bolup gaýtýan adamlar bar-da, otyr o gözi ýeser diýe. Ýa şu gözi degýär diýe-de, yzyna öwrülýänler bar, şeýle gorkýar-da şoň gözünden diýe. Otam bir adamyň narahatysy bar. Gamma, hulasy oguň diýeni edenak, gyzyň diýeniň edenak, algyň ölenak, bergiň ölenak. Ýeňillige näme diýip durlar şeýle? La hawla we la kuwwete illa billah kän okymaly. Haýsy bir kynçylygyňda? Sahaba gelýär ýa Resulallah diýýär. Oglumy müşrikler, kafirler tutupdyrlar diýýär. Näletli biter diýýär, aglap eňräp otyr diýýär. Näme edeýin diýýär. Pygamberimiz şu nusgany berýär. Bar, La hawla we la kuwwete illa billany okyň diýýär. La hawla telekeden gaýtarjak ýok, we la kuwwete gawulyga kuwwat berjek ýok illa billah meger Allah Tagala. Şony okyň diýýär. Olam şony okyberýärler, okyberýärler. O habary kimden al? Allah Tagalanyň eradasyndan al. O tada kafirler ýaňky ogluny zyndana tusaga salyp goýupdyrlar. Olam şondan biraz olar gafyl bolýarlar. Ikindini agşamarrak, gijanrak Onsoň şonda bir hornak ýaňky zyndandan çykyp, olaň bir topar malyny-da sürüp alyp gaýdypdyr bäri. Hawa, hem ogul sag-aman gelipdir, hem kafirleň maly halal-da urşuň içinde, ganymat malyny alyp gaýdypdyr ýaly. Onsoň şo taýdan kynçylyklarda şo la hawla we la kuwwete illa billäni kän okamaklyk gerek. Sa'd bin Ebi Wakkas razyýallahu anhu, o diýýär, men bir näçe kelime bilýän diýýär. Her kim kynçylygyndan, narahatlygyna şony okysa, hetmin Allah Tagala şonuň dadyna ýeter diýipdir. O näme? Doganym Ýunus aleýhissalamyň şol häkisi diýýär, ýaňky pygamberimiz aýdan aýtýar, ýok doganym diýýän, pygamber hadysyny aýtdy-da. Doganym diýýär, Hezreti Ýunusyň aýdan dogasy bar, La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Şony okymaly. Her bir kynçylyk bilen fark etmeýär. Kän okyberme şony. La ilaha illa ente ýa Rabbi Allah senden başga ilah ýok. Subhaneke ýa Allah sen pak. Inni kuntu minez zalimin men zalymlardan boldum ýa Rabbi Allah diýýäň. Ygrar etýäň öz günäkärçiligiňe, şoň berekedine Hudaý sana näme etjek? Giňişlik berjek diýýär. On bir sahaba gelipdir, ýa Resulallah diýipdir. Aslan dünýe külli maňa arkasyny bergin diýipdir. Garyp günüm diýipdir. Baran ýerim çukur diýipdir türkmen şeýle. Asyl işim oňanak diýipdir. Pygamber Hudaý saňa oňa diýipdi-ä, Sen näme diýip perişdeleň dogasyny etmeýäň diýipdir. Şu perişdeler eken şu dogaň berekedine şolara ryzgy-ruzy berýärler. Sen näme perişdeleň dogasyny etmeýärsiň? Haçan etmeli onda? Daň atandan soňram diýenler-de bar. Ertir namazyň sünnet bilen parzyň arasy diýen-de bar. Ertir daň atdymy, daň atdy turýaň şony okaýaň-da. Ýa sünnetinden soň şony okaýaň. Näme okymaly? Subhanallahi we bihamdihi we subhanallahil azim we bihamdihi estagfirullah. Düşünip çyk manasyny. Subhanallah Allah Taala pak. Bihamdihi ýa öwülmeklik bilen hemra. We subhanallahil azim Allah ta azamatly Allah pak. We bihamdihi şo öwülmeklik bilen hemra estagfirullah ýa sen bagyşlamaklygyny isleýän diýip şuny düşünip çyk okymaly. Yhlas bilen şoň bereketine günäňşiň daryň diýden çykjak diýipdir pygamberimiz. Nusga şendi. O sahaba gitýär şondan. Näçe wagtdan soňra geldi, Ýa Resulallah, şeýle bir baýdym, näme etjegimi bilemok diýipdir. Şeýle bir baýdym diýdi, näme etjegimi bilemok diýdi. Şu taýdan barahym, şular pygamberiň beren nusgalary biziň ýen öz günüň-şygymyzyň nusgasy-da. Nagt ulamalar diýipdir, şoň yzyna la hawla we la kuwwete illa billahny artdyrsyn diýipdir. Subhanallahi we subhanallahi we bihamdihi We subhanallahil azim we bihamdihi estagfirullah we la hawla we la kuwwete illa billahny şonuň içine getirsinler diýipdir. Kelläň agyrsa näme bolsa? Pygamberimiz doga öwredipdir. Kelle agyrsa biri şu dogany okymaly, Bismillahil kebir, A'uzu billahil azim, min şerri kulli irqin na'ar, we min şerri harrin nar diýip şu dogany okymaly. Ha sen. Doga kitapçalar bardy, şony almaly da öz ýanymyza. Doga kitapça bar, şony almaly. Onuň şonuň içinde kän dogaly ýazygy bilýän. Şolary öz ýaşaýşymyzda pyýada etmeklik gerek ýaly. Her kim ertir namazdan soňram üç sapar. Agşam namazdan üç sapar. Şuny okyda diýýär Pygamberimiz aýtýar. Hiç bir zat şoňa zerer bermez diýýär. Bismillahillezi Ol Allanyň ady bilen la ýadurru zerer bermeýär, ma'a ismihi şonuň ady bilen hemra şeý'un hiç zat fil ardy we la fis sema asmanda ýerde we huwes semiul alim Allah Taala hemme zady eşidip duran bilip duran. Bismillahillezi la ýadurru ma'a ismihi şeý'un fil ardy we la fis sema we huwes semiul alim. Ertir namazdan üç sapar, agşam namazdan üç sapar. Kime gerek bolsa men sms edip iberýän. Şu dogalaň haýsy gerek bolsa aýdyň. Men sms edip ibereýin özüm inşallah taala. Şu wideony desegini inşallah da goýaryn. Ondan şolary okaýmakdyr. Ondan biri gelipdir ýa Resulallah dişim agyrýar diýipdir. Muňa näme okaýmaly? Pygamber öwretýär, Allahumma zib. Hawa. Anhu ma yecidu we fuhşuhu bi da'wati nebiyikel miskin el mubarek indak diýip, şo dogany okyn diş agyryň dogasy. Allahdan şoň berekedini näme berjek? Şefa berjek. Ýani çakan bilen ýani şu kitaplardan almaklyk gerek orta bilýäňmi? Kitaplary almaly öýde goýmaly. Şular bir hazynalar-da. Allah Tagala bilen Pygamberimiziň öwreden şerigat ýolunda biziň şu jismi rahatçylygymyz-da şonda goýlupdyr ýaly. Allah bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.